Goý gürrüň bireme açygrak bolsun. Muaz ibn Jebel jawan sahaba. Ulamalar öňünden ýörüjek sahaba. Kyýamat gününde. 34, 35 ýaşynda janyn beren sahaba. Derdiň içinde bolup Allaha şükür diýip taun gyrgyn kesen barmyşdykda. Iki zenanasy ikisi bir günde aýrylyp bir gabyrda jaýlanan sahaba. Hazreti Muaz ibn Jebel razyýallahu anh Kuran menen hökm ederin diýipdir. Kurandan tapmasam Resulullahyň sünneti bilen hökm ederin diýipdir. Biz başararysmy ony? Hezar hadys okyjak hökm etjek. Ýalňyşarsyň, ýalňyşmarsyň, azaşarsyň. E, ýani näme? Ýanini açyklap bereýin. Kän şu mübarek mesjitde eşdensiňiz nämäni? Muslim, başga Buhary, Muslim, Resul rawahu Muslim, Muslim rowaýat edýär. Eý ýaş oglanlar, ylmyňyzy artdyryň, gowy düşüniň bu gürrüňe. Pygamberimiz bir hökmän aýdan kefi bar, aýdypdyr şuňa. Imanymyz bar. Näme diýipdir? Tawazzau mimma massatin nar, rawahu Muslim. Bir zada ot degse, şony iýseňiz dehret gylyň diýipdir. E? Ýagny nahar iýseň, et pişen bolsa, çorba iýseň dehret kylmaly. Şuň manasy şo. Şuny hezar hadysdan okysaň, her kim nahar iýse dehret bozulýar diýip bilersiňmi? Eger sen şuň terjümesi bilen höküm etjek bolsaň, her kim nahar iýse dehreti bozulýar diýmeli bolýar. Näjere höküm etjek sen? Der surat 2, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam çorba iýýänmişdik, namaza durýanmişdik, dehret kylmaýanmişdik. Pygamberimiz aýdýar, şaýat hezar hadislerde-de bar bolsun, ýagny müň hadys, 1500 hadys diýip bir düzülen kitaplar bar. Resulullahyň sözi. Emma gürrüň şi pygamberiň sözi bilen hökm etjek bolsaň, pygamberiň sözlerini ýat bilmeli, manalarynyň hemmesini ýat bilmeli we şi kefi haçan aýdypdyr şony bilmeli. Şi kefi haçan aýdypdyr? Olar bir wagt düýäň etini iýipdirle, düýäň eti-de bişmedik, çala bişenmişdik, dişiňiziň arasy ganan bolamasyn diýip dähret gylyň diýeni şomişdik pygamberimiziň. Ýa ýene bir manasy, düýäň etini iýipdirle, ýaglymişdik, agzynda, dişinde agaranyň düýäň ýagy galypdyr, dähret gyllaň namaz okyň agzyňyzda ýag aýrylsyn diýdigimişdik-de. Bu taýyndan habar bolman, näjirek nahar iýip dähret gylyň diýjek adamlara. Ýa ýene bir manasy, dähret gylyň diýdigi arap dilinde agzyňyzy çaýkaň diýdigi bir manasy. Emma terjümesini men maňa meňzeş her kim görse, hä, wuzu we girit diýip aýtjak. Bula agzyňy çaýkaň diýdigi. Nahar iýseňiz agzyňyzy çaýkap namaz okyň, agzyňyzda namazda myzahym bolmar ýaly diýdigi. Näjüre terjümesini gözläp hökm etjek? Näjüre terjümesini gözläp hökm etjek? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir teberrük okyp bereýin. Inne Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem ekele taamen, summa ukimetis salah, fekame sallallahu aleýhi we sellem we kad kane tewazza kable zalik, feeteytuhu bima liyetewazza sallallahu aleýhi we sellem fenteherani. Rawahul imamu Ahmed. Hazreti Mugaýra aýdýar, bir gün Pygamberimiz çorba iýdi. Çorba, a bu guşt et bardy içinde. Bişen et bardy. O hem şony iýip bolanda, men kündük suw getirdim, dähret kyldyrjak bolup. Pygamberimiz elini aýtdy, Häzir aňyrrakda dur, namaz okyjak diýdi. Dähret kylman namaz okydy diýdi. Ýogsa ýaňky mübärek sözünde näme diýdi? Ot degse dähret kylyň diýdi. Oň manasy başga. Oň jaýy başgamyşdyr. Ondan-da açygrak aýdaýyn. Sahabalar näme diýýär? Ylmy dindir, gowy gulak asyň. An Jabir, Kana ahirul emraýn min Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem terkul wudu mimma messetin nar, rawahun Nisai. Emma beýleki sahaba näme diýýär? Pygamberimiz ahyr ömründe nahar iýseňiz dähret kylmak gerek däldir diýip, dähret kyldyrmardy dem, kylmardy dem, namaz-da okaýardy diýýär. Ony ozalrak aýtdy diýýär. Höküm üýtgedi diýýär. Bu zatlardan habary ýok. Ýok, men hadysda gördüm, men Buharyda bar, men Muslimde bar diýip, ziňkilläp kellesini titredip, gören men uruşjak bolup gezip-de, zerer çeker. Alladan gorksun. Hudaýdan gorksun. Hudaýdan gorksun. Alladan gorksun, kyýamatyny ýadyna salsyn. Sen Hudaýdan gorkýaň dälmi? Beýleki musulman seň ýaryňça bardyr ahym, Hudaýdan gorkýar ahym beýleki adamlar-da. Özüňçe görmeýäň dälmi halky? Şol adam-da. Özüňçe görmeýäňmi? Ýaryňça gör ahym beýleki musulmanlarda. Olarda bir iman diýip, bir agyda diýip, bir mezhep diýip, Hudaýdan bir jennet tama bilen barýar ahym. Bularda lä ilahe illallah diýýär ahym. Bularda tek Allaga kelime tewhid aýdýas ahym hemmämiz lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip. Allaň zatynda, Allaň syfatynda, Allaň esmasynda hiç şerik karar bermeýäs ahym bizde. Allah Taala zatynda mutlak kämil, esmasynda kämil mutlak, syfatynda kämil mutlak. Ine, ak bir açyklamak boldy, kyýamat şu ýakaňy ýada salyp hyzmatyňyza ak açyklap aýtdygymyz bolsun. Hudaý gursagyňyzy nury imandan doly etsin.